Ähli Türkmenistanlylara salam, ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat, şu gün dokuzynjy mart 2021-nji ýyl. Meň şu gün ýüzlenmäm Türkmenista eý nemeden Ukrainadan çykan türkmen talyplara, Polşada ýerleşip oturanlar. Eziz Türkmenistanlylar, studentler, talyplar. Siziň häzir şu bir pursatyňyz bar. Beýle pursat bar-a hiç müňden bir gezek gelendir-de. Şu Ukrainadan siz çykdyňyz, urşy gördüňiz. Häzir siziň hakyňyz bar Ýewropa döwletlerinden bosgunlyk almaga. Bosgunlyk almaga diýen iki dürli bosgunlyk bar-da. Biri wagtlaýynçaly, biri neme, Ömürlik diýseň bolýa-da. Siz ömürlik üçin almak üçin postoýanny bosgunlyk. Siz gitmeli Polşada oturmaň. Haýyş sizden. Siz gidiň Türkmenistanyň ilçihanasy ýok ýer ýurda gidiň. O pul işlejek diýip ýapyşyp oturmaň. Bosgunlyk alsaňyz bara siziň bara pullaryňyz ýagdaýyňyz haly ýagdaýlaryňyz gowy bolýa. Şu şu aljak bir neme manatlaryň pullaryňyz şu Polşadan 10 etse, 20 etse köp edip alýaňyz. Şoň üçin gidiň Şwesiýa, Gollandiýa, Şweýsariýa. Awstriýada baryp oturmaň sebäbi almak kyn o taýda Awstriýada. Germaniýada gitseňiz köpüsiň gidip bilýäňiz-dä. Ýöne Germaniýada-da şo ilçihana bar, öýle, onsoň Dublinskiý konwensiýa diýilýär-de. Siz size ine aýdyp otyryn. Instruksiýa. Bardyňyzmy şo ýurtlara? Birinjiden içki içki pasporty görkeziň. Daşary ýurtdaky pasporty görkezmäň. Zagranyňyz. Nirde geleniňizi. Nirden geleniňizi. Eger siz şo zatlary görkezseňiz, olar kopiýa etse, Dublinskiýa konwensiýa bar. Irlandiýanyň Dublin şäherinde konwensiýa boldy. Şo nirä birinji ädim etseňiz, şo ýurda sizi ugradýarlar. Birinjiden. Ikinjiden siz urşy gördüňiz. Şo taýda adam öldürdiler. Näçe maslyklary gördüňiz. Maslyklar hak jeset diýip aýdamak, sebäbi jesedi alyp ýerli ýerli o taýda maslyk bolup galdy. Şo zatlary siz gördüňiz. Baran ýurduňyzda siz psihology gatnaň. Gerek däl diýseňiz, gerek neme şonda-da gatnaň. Size şo nemäňizde, işiňizde, şu bosgunlyk işiňizde size kömek edýär. Psihology gatnaň. Onsoňam baran ýurduňyza bara şu Şwesiýa gowy ýurt. Niderlandy, Gollandiýa. O taýda ilçihana ýokmykam diýen. Türkmenistan. Şweýsariýada, Şweýsariýa barsaňyz neme nemisleriň kantonyna baryň, Sýurih şo taraplara baryň. Ýa Ženewa. Ýöne Lugano diýip durmaň. Lugano fransuski kanton. Fransiýada bar, o alyp bolýar, ýöne o taýda ýaman kyn bolar. Oňa bara Oň kö neme o zat barada men size geçeker geçen kim Fransiýada alan bolsa olar bosgunlyk wiza alana o taýda. Başga neme sebäp wiza aldylar. Şoň üçin men size ýüzlenip otyryn. Oturmaň Polşada. Geçiň size 14 gün wagt bar diýdiler. Şoň içinde Polşada bolmaga. Şondan soň uje legalizowasiýa etme. Şo zatlara seretmän çykyň. Çykyň, neme, Şwesiýa çykyň, Norwegiýa, Daniýa, şo ýurtlara çykyň. Gollandiýa, Şweýsariýa. Ösen ýurtlara çykyň. Ösmedik ýurtlarda näme bar size? Onsoňam men bir çykyşymda çykyşymda aýtdym, meň ýegenim bilen bir zatly bolsa, men dowzah ederin diýdim Berdimuhamedowyň maşgalasyny. Men ýegenimi çykardym. Men ýegenimi gowy ýurda ýerleşdirdim. Oň hal-ahwallary gowy. Ýöne, sizden umyt bardym, türkmenistanlylar. Näme üçin siziň çagalaryňyz häzir agyr ýagdaýda? Men ýegenim çykaran şäherden, Harkowdan. O taýda galdylar. Men olar bilen jaňlaşýan. Olar gorkunjyndan trubkany alanaklar. Men olar a uje aýtdym nirä orslaryň neme zelýony koridor etdi Belgorod şolaryň nomerini berdim. Näme üçin siz çykyp aýdyp bilmeýäňiz öz çagalaryňyz üçin. Öz çagalaryňyz üçin siziň çagalaryňyz a. Türkmenistanlylar. E siz köçeden tapdyňyzmy? Item bara, item bara öz çagalaryna neme diýe. Pişigem, haýwanlar öz çagalaryny gorap neme diýeli. E siz näme, çagalaryňyz ýa Siz 9 aý götermek bara size hiç zatça göreňzakmy siz? Türkmenistanlylar. Şoň üçin ýene size aýdyp otyryn, türkmenistanlylar, Türkmenistanyň içindäkiler, siziň çagalaryňyz. Men bilýän Harkowda häzir, häzirçem otyrlar. Jaň edip duýduryň. Orsa geçsin diýýär. Lwowa uje geçip bilmeýärler. Sebäbi poýeza mindirenaklar. Men olara aýdanda, olar aýtdy, agam biz giç bardyk diýdi. Indi aýal bilen çagalary mindirip otyrlar, bizi mindirenaklar diýdi. Men aýtdym, onda oruslara geçiň diýdim. Sizden umydym bar, çagalaryňyza bir ege bolup çykarsyňyz. Hökümed-ä ege bolanak. Hökümet ege bolanak siziň çagalaryňyza. Ýöne siz ene-atalar ege bolarsyňyz diýip umydym bar. Bolmasa şu men ýaly aýdyp bilýäňiz siz. Dowzah ederis diýip Berdimuhamediň maşgalaryny. Şonda bir zatlar tijenerler. Sag boluň Türkmenistanlylar. Indiki duşumyza çenli.